Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow çarşembe güni Hazarın kenaryndaky dinç alşynyň arasyny kesip Amul Hazar 2018 halkara awtoralysyna taýýarlyk gurulşy bilen tanışmaga bardy we medeniýet wekilleriniň soraglaryna jogap berdi. Türkmen telewizionynyň reportajyndan görnüşine görä, ady we işleýän ýeri aýdylmadyk jurnalist prezidentden ilki bilen şu soragy soraýar. Günne şu adam, günne şu täze ýol, täze bir neme ön geçik gören adalsyňyz da ýollar. Berdimuhammedow bu soragy ilki. Men özüm ilki öwrenýän. Ondan onu durmuşa amalla aşyrmak gorsa o ýollaryny tapýan. Diýip jogap berýär we soňra belki de pikirini has anyklaşdyrmak üçin bilelikde ýoluň kartasyna seredip görmegi teklip edýär. Sen beren sowalyň, gelin bile görerin karta bolmaly ýol. Karta seredilende geçilmeli ýoluň 18 kilometr bolýandygy anyklanýar. 18 kilometr menden almaly. Tagman mana bunu hiwetsin. Ama sen ýol garasy deýerler gidýär. Onun we diňiň şeýle girmeli ýere bagym kaldy. Täsin ýene elbetde ýol gorkalar da. Goramak men. Diýip prezident soňundan bu ýoldan öň geçmändigini aýdýar. Prezident Berdimuhammedowa berilen ikinji sorag onuň täzerek görünýän maşyny barada boldy. Şu maşynam bir gözümde del görünýärdi. Öň menen maşynaňyzy gördük. Diýip ady aýdylmadyk jurnalist prezidentiň sürüjülük usatlygyny belleýär. Bir redaksiýalara bu barada okuýjylardan hat gelýändigini ýatladýar. Men ýaňama etdim. Men özüm köp zady ilkinjini okuyan, öwrenýän, soň özüme netije çykarýan. Bir Germaniýanyň ulogy, muňa minivan ýalar. Diýip Berdimuhammedow soňra öz ýasan ulogy hakynda gurrun berýär. Esasy menen uloglam ýolunu gördüňiz, öz ýasap oturan ulogyny geçen zapar çägede bağlamda biziň hereketlendirdi. Biziň howamyzda bir dowýada. Diýip döwlet başçysyny ol ulogy gyzmaz ýaly goşmasy bir abzal goýmalydygyny hemem çägede batmaz ýaly injam goýmalydygyny aýtdy. Berdimuhammedowyň sözlerine görä, bu ulogyň çyzgysy türkmen oglanlary bilen bilelikde çyzylypdyr we ol gow ulog bolup çykypdyr. O da gow ulog bolup çykdy. Soňra Berdimuhammedow dinç alşy zähmet bilen utguşdyrysy, geçiriljek awtoralynyň halkara ähmiýeti, özüniň garagumy bütün dünýä miras sanawyna girdirmek inisiatiwasy baradaky soraglara jogap berdi. Mundunyň türkmen mediasy prezident Berdimuhammedowyň Hazaryň kenaryndaky dinç alşynyň ilkinji we ikinji gününde Aktagy Kerimoğlu bilen velosipedli gezilen edip dürli sport maşklarynyň ýerini ýetirendigini, soňra aýdym mesaj ýazmak, aýdym aýtmak, Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi adly kitabynyň dowamynyň üstünde işländigini habar berdi.